Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy Daşoguz maşyn bazarynda Forland L5 dostlar ýyly 2026-yň birinji aýynda çykan motory 4 ikilik solýarşny prostoý aparat diýýärlermi şoň ýaly bahasam 16500 dollar diýýär dostlar položenny ýüki 6,5 tonna dostlar täzeje paket Forland dostlar ine. Salonyny görkezeýin. Gapylary görýäňiz, içlerini görýäňiz salony. Täzeje. Ene probeg ýok diýsem bolýar entek. Bärde kile düzüp amortizasiýa berip oturýan e, nemesem bardyr dostlar funksiýasy. Gaty gowy funksiýasy bar şunuň. Siz ýenýän, ene. Gaty gowy ýagdaýda funksiýalary bardyr. 2026-nyň Forlandy dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ine, ine size paket Forland. Bärdenem win koduny goýup geçeýin ine görýäňiz 6,5 tonna položenny ýüki dostlar. Bu maşyn entek azar görmedik maşyn. Bu maşyn näme üçin bärde durýar? Pul tapdyryň bu maşyna. Dowam edelim.